Katar 2022 Dünya Çempionatında Argentina, Saudi Arabistan'ın bir hasavında yengilişe sezawar boldy. Bu oyunda 7 san altın topuna ýeti Leo Messi, Katar 2022 Dünya Çempionatında özüniň ilkinji golunu urdy. Ähliňize salam dostlar, siz bilen ýene hemişekiler ýaly Estar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly. Täzeliklere başlamazdan ozal geçen gezek videomuzda özüniň ajaýyp tesbirlerini ýazyp galdyran dostlarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirip, olaryň tesbirlerini ekranymyza çykarýarys. Bir näçe sagatlar mundan ozal bolup geçen bu doşlukda Argentina garaşylmadyk ýagdaýda yeňilişe sezawar boldy. Oyunun 10. minutunda Leo Messi penaltydan gol urdy. Onun goluna Saudi Arabistan'ın futbolçuları 2 gol bilen jogap gaýtardylar. Yine de belläp geçmez adymyzy bu oyunda Argentina favorit hasaplanýardy. Olar oyunun geçişini öz golasyna saklanda bolsalar, Saudiýalylaryň ýollan anyk san zarbasy netijesinde yeňilişe sezawar boldy. Şeýlelikde Saudi Arabistan häzirlikçe 3 açko bilen 1-nji orunda barýar. Ýatlatýarys, Argentina milli topary endik oýunlarynda Polşa we Meksika bilen güýçden aşar. Egerde Argentina endik tutuşuklarynda hem yeňilişe sezawar bolsa, onda olar Katar 2022 bilen hoşlaşmaly bolar. Dostlar, YouTube bizim köp videolarımızı bloklamagyn dowam edýär. Egerde siz Instagram ýa-da Telegram'a girýän bolsaňyz, aşagdaky ssilkalar arkaly Türkmen Sport TV kanalynyň sahypalaryna agza bolup bilersiňiz.